Türkmenistanda iş ýa-da oku maksady bilen Demirgazyk Kipra barýan raýatlaryň hereketiniň çäklendirilmegi bilen bagly habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. 1-nji oktýabrda howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezginlik şertlerine habarlaşan bir Türkmenistanly Demirgazyk Kiprda ýokary bilim alýan gyýyz dogunyny Aşgabatdan çykarmak üçin Goloýda özleriniň türkmen häkimiýetlerine $1000 dollar para bermäge mejbur bolanlyklaryny aýdýar. Ol mundan öňe 19 awgust Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp Tomosku diýinjalyş üçin Demirgazyk Kiprden Türkmenistana baran student gyýyz dogunynyň Aşgabatyň aeroportunun ýygyna goý berilmeýändigini habar beripdi. Atlandyrylmalyk şertine çykyş eden raýat 1-nji oktýabrda ýeberen maglumatyny şeýle diýär. Kiprde bilim alýan gyýyz dogunymyň ýurtdan goý berilmeýändigi barada mundan öňe size habar beripdim. Onuň okuwy tamamlamagyna 1 ýyl galypdy. Şonda biz raýatlaryň ýurtdan diňe Kiprň Demirgazyk bölegine goý berilmeýändigini pikir edipdik. Ýöne häzirki wagtda başga ýurtlarda bilim alýan köp sanly studentiň hem Türkmenistandan goý berilmeýändigini görýäris. Ýöne bilşiňiz ýaly pul hemme dady çödýär diýip Türkmenistanly gurrun berýär. Ol awgust aýyna gyýyz dogunynyň ýurtdan çykmak üçin eden netijesiz syýnanşyklaryndan soň Aşgabatda häkimiýetleri araçlaryň üstü bilen para bermäge mejbur bolanlyklaryny gurrun berýär. Biz gyýyz dogunymyzy ýurtdan çykarmak üçin ähli ýollary syýnap bir araç aýal tapdyk. Ol $5500 sorady. Näme üçin beýle gymmat diýip soranymyzda ol meniň gyýyz dogunymyň ýurtdan çykmagyna resmi gadagançylygyň girdilendigini aýtdy diýip gurrundaşymyz aýdýar. Biz gaty alady etdik. Gyýyz dogunym hiç ýyly kanuny bozmady. Kiprde kanuny esasda ýaşady. Wizasy bilen bagly hem problema ýokdy. Olar bolsa bize oňa resmi gadagançylygyň girdilendigini aýtdy. Soňra biz başga bir araç tapdyk. Ol $2750 sorady. Hem de gyýyz dogunymyň ýurtdan çykmagyna hiç ýyly resmi gadagançylygyň girdilmänligini aýtdy diýip Türkmenistanly gurrun berýär. Ol häkimiýetleriň raýatlary para bermäge, jenaýata baş goşmagy iterýändigini aýdýar. Ýöne biziň başga alajymyz ýokdy. Şol sebäpden biz para bermeli bolduk. Ol uçtu hemme dat gülü ýaly diýip gurrundaşymyz aýdýar. Gelip gowuşýan maglumatlara görä türkmen häkimiýetleri iýulyň ortalaryndan bäri raýatlaryň hususan Demirgazyk Kipra gitmeklerini çäklendirip gelýär.